Gepleyer Adatlyk Radiosu. Salam aderli dinleyijiler. Pragadaky studiyada siziň bilen men Sahra. Şun 2014-nji ýylyň 12-nji noýabry hepdeniň çarşenbe güni. Şunky habarlar günnelik programmamyzyň esasy böleginde. NATO soňky 2 günde Russiýanyň harby enjamlarynyň kolonnasynyň Günnur Ukraina girişine sineden aýdýar. Gepleşigimiň başynda bu barada taýýarlan maglumatymyzy dikkatiňize hödürläris. Soňky 10 aýyň dowamında Türkmenistan Türkiýeden 42 milyon Amerikan dollaryna barabar bolan harby serişde satyn aldy. Türkmenistanyň prezidenti geçen hepdeniň başynda Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisinde Aşgabatyň döwlete degişli pul alış-çalyş nokatlarynda Amerikan dollaryny satyn almak meselesine täze çäklendirmeleriň girdilenligi habar berilýär. Aşgabatdaky valyuta alış-çalyş nokatlaryna dollar paýtagtda propiskasy bolanlary Aşgabatda arheologik tapynlary öwrenmek boýunça halkara ilmi maslahat geçirilen mahaly Leva felaýatynaky ödeýdepe ýadygärlerini eýem onlarça ýyl bäri arheologik barlaklaryň geçirilmeýändigi aýdylýar. Galanyň diwarlarynyň düýbüne çenli ekrançylyk meýdanlaryny öwrenmegi. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlar eşitdirmäge inanşarys. Emma habarlar günnelik programmamyzyň esasy bölegine geçmeden öň günüň täzelikleri bilen tanışy bolan. NATO'nun ýokary derejeli komandiri soňky 2 günde Russiýanyň harby enjamlarynyň kolonnasynyň Günnur Ukraina girişine sinedenligini aýdýar. Birleşen Ştatlaryň generaly Filip Bridlov 12-nji noýabrda Sofiýada eden çykyşyny bu kolonnanyň Rus tanklarynyň, toplarynyň, howa gorag sistemalarynyň, töweş goşunlarynyň ibaretdigini aýtdy. We do not have any new information about the intent for what we see in Crimea by the Russian forces. Biz edil häzir olaryň anyk näçedigini dolu gödöňüne getirip bilemizok. Biz ol ýerde bir näçe kolonnany görendigimizi aýdýar diýip Bridlov aýtdy. Ol bu sözleri Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy öz gödökçileriniň 11-nji noýabrda 43 tany belgisiz harby ýük maşynyny görendigini, 5 tany top daşaýjynyň, 5 tany raketa atyjy sistemany daşaýjynyň pitneçileriň meskeni bolan Donetsk şäherine tarap barýandygyny görendigini habar bereninden soň aýtdy. İsrail'in premier ministri Benjamin Netanyahu Iranyň ýadro programmasyny jylawlamak barada ılalaşyk baglaşylmagyna garşy dünýäniň iri döwletlerine doýduruş berdi. Netanyahu bu barada Ýerusalimde Demiradyk Amerikanyň Ýewrey Federasiýasynyň assambleýasy neden çykyşyny bellädi. İran we dünýäniň iri 6 döwleti şol sanyna Birleşen Ştatlar Tehranyň ýadro ýaraglaryny özleşdirip biljekdigi baradaky gorkulary ýok edip, Birleşen Milletler Guramasy we Günwatar ýurtlary tarapyndan İrana garşy girdilen sanksiýalary güýçden gaçyryp biljek taryhy ılalaşa gelmek üçin 24-nji noýabry soňky möhlet diýip bellediler. Netanyahu İran ýurduň ykdysadyetine ýumrujy görnüşde täsir etiren sanksiýalary aradan aýyrmak isleýär. Bu açaçan mälim. Emma şol bir wagtyň özünde sanksiýalaryň aýrylmagyna gaýtawul hökmünde İranyň öz ýadro programmasyny jylawlamaga taýýar däldigini hem açyk aýdyňdyr diýdi. Birleşen Milletler Guramasynyň täze raportunda Uwansanyny göknar ösürilip ýetişdirmegiň şu ýyl täze iň ýokary derejesine ýetjekdigi habar berilýär. Birleşen Milletler Guramasynyň neşe we jinaýatçylyk boýunça gullugynyň derňewlerine görä 2014-nji ýylda Uwansanyny göknar ösürilip ýetişdirilen territoriýanyň giňişligi 224 000 hektara çenli ýaýrapdyr. Bu geçen ýylky sanlar bilen deňeşdirilende territoriýanyň öňküsünden 7 göterim artanlygyny görkezýär. Bu sanlar henide çenli Uwansanyny neşe işlerine garşy görüşmek boýunça edilen taýyarlaryň başa barmanlygyny görkezýär diýip Birleşen Milletler Guramasynyň neşe we jinaýatçylyk boýunça gullugynyň siýasy analiz we jemgyýetçilik işleri boýunça direktori Jean-Luc Lemaitre belledi. Uwanstan dünýäde bir kanun ösürilip ýetişdirilen göknaryň teken göterimini öndürýär we onuň bir kanun söwdasyndan gelýän girdijiler Taliban söwüşçilerini maliýeleşdirmäge ýardam berýär. Täjikistanyň resmileri ýurduň Demiradygynaky Suud welaýatynyň ýaşaýjylaryny Siriýada islamçy söwüşçüleriň hataryna söwüşmäge işe çekmekde guman edilen 12 adamy tutsak etdiler. Agdalýan welaýatynyň paýtagty Hujantdaky Içeri işler ministrliginiň resmileriniň 12-nji noýabrda Adatlyk radiosyna beren maglumatyna görä polisiýa toporyň ýolbaşçysy diýilip guman edilen Najmyddin Şamsiýewiň öýünden 2 ýarag we ýarag serişdelerini tapypdyr. Täjik derňewçileri tutsak edilenleriň ýurtda gadagyn edilen Jamaat Ansarullah adlı islamçı gurama bilen ilteşikli toporun agzasydygyny ma'lum etdiler.
Dünýäniň iň köp kömür turşy gazyny bölüp çykarýan ýurtlary Hytaý we Birleşen Ştatlar klimatyň üýtgemegi meselesi boýunça täze maksatlaryny ma'lum etdiler. Bu maksatlary Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama taryhy ulalaşyk diýip atlanardy. Bu barada Obama we Hytaýyň prezidenti Xi Jinping Aziýa Ýuwaş Okean sewiti boýunça 2 gün dowam eden sammitden soň 12-nji noýabrda Pekinde elan etdi. Obama Birleşen Ştatlaryň öňünde kömür turşy gazyny bölüp çykarmak derejesini 2005-nji ýyl bilen deňeşdirilende 2025-nji ýyla çenli 26 bilen 28 göterim aralygyna adatmagy maksat edip goýdy. Iki lideriň bilelikdäki medeniýet ýygnagynda Hytaýyň kömür turşy gazyny bölüp çykarmak derejesiniň 2030-njy ýyla çenli iň pes derejesine ýetjekdigini aýtdy. Emma ol bu barada takyk maglumat bermedi. Hormatly dinleýijiler, siz şu saatdyň käbir möhüm habarlar bilen tanyş bolduňyz. Biz öz gepleşiklerimizi dowam etdirýäs. Hormatly dinleýijiler, ýa-ni habarlardan belläp geçişimiz ýaly NATO'nun ýokary derejeli komandiri soňky 2 günde Russiýanyň harby enjamlarynyň kolonnasynyň konfliktde gaplanan Günnor Ukraina girişine sinedenligini aýdýar. Bu barada kärdeşim Ýowşan Nurwanyň berjek giňişräk maglumatyny dinläliň. NATO soňky 2 günde Ortiýetiň harby enjamlarynyň kolonnasynyň konfliktde gaplanan Günnor Ukraina girişine sinedenligini aýdýar. Amerikan general Philip Bridle 12-nji noýabrda Sofiýada çykyş edip, bu kolonnanyň Rus tanklarynyň, toplarynyň, howa goraw sistemalarynyň, söwüş goşunlarynyň ibaratdygyny aýtdy. Biz edil häzir olaryň anyk näçedigini dol gödüňine getirip bilemizok. Biz ol ýerde bir näçe kolonnany görenligimiz aýdýar diýip Bridle aýtdy. Ol bu sözleri Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy öz gözekçileriniň 11-nji noýabrda 43 sany belgisiz harby ýük maşynyny görenligini, 5 sany top taşaýjynyň, 5 sany raket atyjy sistemalar daşaýjynyň pitneçileriň meskeni bolan Donetsk şäherine tarap barýanlygyny görenligini habar bereninden soňra aýtdy. Bu belgisiz ýük maşynlarynyň we agyr ýaraglaryň Günnor Ukrainadaky separatist kontrollugynaky ýerlere tarap alınıp barýanyny barada çykan soňky tapgyr habarlar boldy. Bu görülen zatlar Günnor Ukrainadaky ýagdaýlaryň has tartgynlaşjagy, konfliktiň ýitileşigi barada howatyr güýçlendirdi. Sebäbi aprel aýyndan bäri 4000-den gowrak adamyň öldürilen ýerine 5-nji sentýarda baglaşylan ýaraşyga garamadan söwüşler erjellik bilen dowam edýär. Olaryň aýtmaklaryna görä Kiýew bilen NATO Ortiýetiň Ukrainanyň Donetsk we Luhansk vilayatlarynyň uly böleklaryny kontrollyk edýän Ortiýetçi separatistlere göni harby ýardam berýänligini aňrýany bilen suwutnama bar diýär. Ortiýet özüniň bir işe gatnaşygyny ret edýär. Ukrainada Moskwaçy prezident iş başyndan garakladylyp, Kiýewde günwatarçy hökümet peýda bolandan soň Ortiýetiň mart aýynda Ukrainanyň Krim ýarymadasyny anneksiýa etmek bilen utgaşan konflikt Moskwa bilen günwataryň arasyndaky gatnaşyklary sowuruş döwrüniň derejelerine aşak düşürdi. Ukrainanyň goranmak ministri Stepan Poltorak hökümet güýçleriniň gaýtadan ýerleşdirilýändigini, Ortiýetçi separatistleriň hüjüm etmek ähtimallygy sebäpli taýýarlyk görülýändigini aýtdy. Biz öz goşunlarymyzyň pozisiýalaryny söwüşçileriň hereketlerine gaýtawul bermek üçin üýtgedýär diýip Poltorak aýtdy. Harby sözçi 11-nji noýabrda pitneçileriň öz güýçlerini tiýjeýänliklaryny, şol sanda Donetsk vilayatynyň we Port şäher hökümet güýçleriniň kontrollugynaky Mariupolyň töweregine toplanýanlyklaryny, bu ýeriň separatistler üçin esasy bayrak bolup görünýändigini aýtdy. 12-nji noýabrda Donetsk şäheriniň agyr top atyşlygyndan çaýkanyny barada hem habar berildi. AFP-niň habarçysy şäheriň merkezlerine golay bir ýerlerden Donetsk aeroportundaky hökümet kontrollugynaky pozisiýalara minomyot tapgyrlarynyň ýagdyrylýanlygyny aýtdy. 5-nji sentýardaky ýaraşyk ulalaşygyna garamazdan aeroportuň töweregine her gün top atylýar we Amerikan generali Bridle 11-nji noýabrda munyň diňe ady ýaraşyk diýdi. Ukrainadaky syýasy ýagdaýlar barada soňky täzelikleri kärdeşim Ýowşan Nurwanyň dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azadhabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azadhabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz.
Hormatly dinleyijiler, habarlar öneli programmamyzy Türkmenistany değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Soňky aýlarda Türkmen-Owan serhediniň Owanstan tarapyndan söýüşçileriň güýçlenýänligi, şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň hem öz harby goşunyny puwtalandyrýanlygy barada maglumatlar peýda bolýar. Bu barada kärdeşim Merdanyň taýýarlanan ýörite maglumatyny dinläliň. Türkmenistan'ın prezidenti geçen hepdäniň başynda Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisinde beýlik meseleleri bilen bir hatarda ýurdun harby kuwwatyny güýçlendirmek barada hem aýratyn durup geçdi. 4-nji noýabrda edilen bu çykyşyň nämeden gelip çykýandygy, söýledi onuň nähil durmuşy geçiriljekdigi barada goşmaça hiç hili maglumat berilmedi. Emma Türkmen-Owan serhedinde howpsuzlyk ýagdaýlarynyň yaramazlaşmagyna gawatlanyp edilen bu çykyş bilen bir hatarda Aşgabatyň öz armiýasynyň iň bärkisi harby tehnik üçinçiligini güýçlendirip başlandygy we üçünji taraplary bilen howpsuzlyk boýunça hyzmatdaşlygy ýoly goýmak ugrunda tagalla edýändigi göze ilýär. Aşgabatyň ýarag importy barada eliterli maglumat köp bolmasa-da, köpçüligi aýan edilen käbir sanlar Aşgabatyň ýarag satyn almasyny artdyrandygyna güwäg etýär. Türkiýanyň ýakynda ýaýradan sanlaryna görä, şu ýylyň 10 aýynyň dowamında türk gorunmak firmalary Türkmenistany bahasy 42 milyon 996 000 dollarlyk harby maksatly önümleri bilen üpçün edipdirler. Yeri gelende aýtsak, agdalan görkeziji geçen ýylkylary garanyňda has köpdir. Türkiýe Türkmenistana 2010-njy ýylda 65 000 dollarlyk, 2011-nji ýylda hem 13,9 milyon dollarlyk ýarag satypdy. Şunun bilen birlikde ýakynda Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň Türkmenistana eden sapary hem käbir yerli tinçilaryň ünsüni çekip, onuň dowamında howpsuzlyk boýunça hyzmatdaşlygy güýçlendirmek barada hem gürrüňiň edilendigi dogrusunda käbir pikirler orta atyldy. Bu ağırlykda soňky aýlaryň dowamında Türkmenistana sapary edýän Sewitiň beýlik resmiýetleri bilen dostluklarda hem Aşgabatyň howpsuzlyk meselelerine aýratyn ünsü çekýändigini synnata bolýar. Oktýabryň aýagynda Aşgabatda bolan Özbekistanyň prezidenti Islam Kerimow şu hepde Türkmenistana sapary eden Kyrgyz lideri Almazbek Atambayew bilen geçirilen gepleşiklerde hem durnuklulygy puwtalandyrmak, howpsuzlyk hyzmatdaşlygyny artdyrmak, ýaly meseleleriň geňeşilendigi äskär boldy. Geçen aýyň ahyrynda NATO-nyň wekilleri hem Aşgabatda bolup özara gepleşikler geçirdiler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi ýaranyň resmiýetleri bilen özara gyzyklanma, döredýän meseleleriň maslahat edilendigini habar berip çäklense-de, NATO öz saytynda Türkmen resmiýetleri bilen Owanistandaky we Ukrainadaky ýagdaýlary hem garalandygyny ma'lum etdi. Türkmenistanyň ýarag importyny artdyrmak, Sewitdäki aktyorlar bilen howpsuzlyk hyzmatdaşlygyny ýoly goýmak ugrundaky edýän tagallalary bilen bir wagtda Aşgabatyň howpsuzlygy barha yaramazlaşyp barýan Türk-Owan serhedinde hem hüsgärlik çärelerini artdyrýandygy habar berilýär. Gürrüňi edýän Sewitde türkmen serhedçileriniň öldürilmegi, serhedin goloýunda Taliban söýüşçileriniň güýçlenip hemislik ornaşmagy baradaky habarlardan soň Türkmenistanyň tutuş serhede gözükçülük etmäge ukyply elektron gözükçülük sistemasyny ýoly goýmaga taýýarlanýandygy barada maglumatlar gelip gowuşýar. Awgust aýynda agdalan serhedde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň gatnaşmagynda ýürüýte türgünüşik çäreler hem geçirildi. Gürrüňi gidýän Türkmen-Owan serhediniň uzunlygy 744 kilometre barabar. Şu ýylyň aýagyna çelini Owanistandan halkara güýçleriniň çykarylmagy bilen Owanistanda we bütün Sewitdäki howpsuzlyk ýagdaýlarynyň yaramazlaşmagynyň mümkindigi baradaky howatyrlanmalar eşidilýär. Kärdeşim Merdanyň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň öz harby goşunyny güýçlendirýän barada peýda bolan maglumatlar barada siz näme pikirde? Bu baradaky oňy ýa-da oňaýsyz islenlik garaýşyňyzy biziň bilen paýlaşyp bilersiňiz. E-mail adresimiz metbot@gmail.com-a hatur edip bilersiňiz.
Ýakynda paýtagy Taşawadyň döwlete degişli pul alış-çalyş nokatlarynyň we kommersiýa banklarynyň öňünde uly nowatlaryň emele gelendigini habar beripdik. Şonu adam başyna satylýan dollaryň möçberine çäklendirmeleriň girdilendigini, ýagny her adamyň günne 300-500 Amerikan dollaryny satyn alyp bilýändigi aýdylypdy. Häzirki wagt döwlete degişli pul alış-çalyş nokatlarynda Amerikan dollaryny satyn almak meselesini täze çäklendirmeleriň girdilendigi habar berilýär. Şol çäklendirmeler barada Aşgabatda habarçymyz Murat Urwanyň berjek maglumatyny dinlädiň. Aşgabatdaky valyuta alış-çalyş nokatlaryna dollar paýtagty propiskasy bolanlary satylýar. Bu düzgünüň 11-nji noýabrdan güýje girýän alış-çalyş punktlarynyň käýerini aslan bildirişlerde habar berilýär. Valyuta alış-çalyş nokatlaryna aslan şol bildirişlerde fiziki şahslara islenlik möçberdäki daşaýurt pulunyň türkmen manadyna satylmagynyň adamlaryň Aşgabat şäherini, Ahal, Balkan, Daşoğuz, Lewap ýa-da Mary vilayatynda ýazga duran sebetinde ýerleşýän alış-çalyş nokatlaryny geçirilýändigi aýdylýar. Şonuň üçin alış-çalyş nokatlaryna valyuta satyn aljak bolýan adamdan onuň şahsiýetini tasdikleýän dokumentiniň bolmagy talap edilýär. Alış-çalyş nokatlarynyň valyuta satyn aljak bolýan raýatlarda pasport, ýaşaýjynyň hukuknamasy, harby işgärlerde bolsa harby bileti ýaly dokumentler bolmaly. Şeýle öý upravleniýasynyň ýaşaýan ýeri bardaky spravkany getirse-de bolýanlygyny alış-çalyş nokatlarynyň birine habar berdiler. Dollar satyn almakçy bolýan adam alış-çalyş nokatlaryny günüň dowamında diňe bir gelek pul çalyşyp bilýär. Şol sebäpli valyuta satyn alýan adamyň talap edilen dokumentlaryna maglumatlary ýöňe sanawy we kwitansiýa ýazylýar. Galy berse-de bu bildirişde bir adama bir gelekde türkmen manadyna satylýan daşaýurt pulunyň möçberiniň abaşanyň 1000 dollar ýa-da şoňa barabar möçberdäki beýleki daşaýurt valyutasy bilen çäklendirilendigi ýatladylýar. Ýöne bu çäklendirmäniň girdilerine epes wagt bolanyny garamazdan käbir alış-çalyş nokatlaryny çäklendirilen möçberden az valyutanyň berilýändigini raýatlaryň käýerleri gurrunmarýarlar. Türkmenistanyň Merkezi bankynyň girdilen bu çäklendirmesi soňky günlerde paýtagtyň valyuta alış-çalyş nokatlarynyň öňündäki nowatlarda duran adamlaryň sanyny azaltdy. Düýün we şuň şol nokatlaryň öňündäki nowatlardaky adamlaryň sany öňkä garanyňda has az. Mysal üçin şu ýerden Senagat bankynaky we Ýymbaş Döwlet merkezindäki valyuta alış-çalyş nokatlaryna nowaty duran adamlaryň sany 10-15 adamdan köp däldi. Parahat mikroraýonlaky paýtagt Döwlet merkezindäki alış-çalyş nokatyna bolsa nowaty duran bar ýogy 5-6 adamdy. Ýogsa olar gurrun gidýän bu alış-çalyş nokatlaryna nowaty durýanlaryň sany azyndan 30-40 adama ýetýärdi. Ýokarda aglanan täze çäklendirmeleriň girilýändigi barda ýurdun habar berişlerine hiç il maglumat berilen ok. Emma makalaryň başyna aglanan bildirişde Türkmenistanyň Merkezi banky bu düzgünüň ýurtda pulun aýlanşygyny hadalaşdyrylmak we pulu gölewçilik etmek işiniň täsirini ýokarlandyrmak maksady bilen girilýändigini habar berýär. Habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada siz näme pikirde? Bu baradaky pikir araýşlaryňyzda bellikleriňizi hem biziň bilen paýlaşyň. Bize jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55. Gaýtalaýan 7926 236 04 55. Şeýle-de biz bu mesele barada garaşlaryny bilmek üçin şuň ýer bilen Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzyň okuyjylaryna ýüzlendik. Häzir olaryň galdyran käbir tesbirlerini siziň bilen hem paýlaşmakçy. Kontaktda ataşatly okuyjymyz şu wagt Türkmenistanda dollar näçeden qadyp soraw alypdyr. Nur Murad atly ýene bir okuyjymyz gowy täsir etmeýär, dollar näçe gallygyça ykdysadyýet peselermi qadiýen. Iň bolmanda bir ýagdaýy alyp göreliň, daşaýurtda sowjak pulun muktary azalýar, dollar näçe gallygyça ykdysadyýet peselýär diýip öz garaşyny galdyrypdyr. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire etjek maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz pikir araýşlaryňyzy ýa-da tejribeleriňizi biziň bilen we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isteseňiz, size hem Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzy araşýaz. Salgymyz Azatlyk Radiosy.
Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda arheologiýa tapyndylaryny öwrenmekde, müzeýleşdirmekde Türkmenistanyň tejribesi atly halkara ilmi maslahat geçirilýär. Prezident Berdimuhammedowyň maslahaty gatnaşyjylara ýüzlenip uğradan gutlaw hatyna Nusoy, Merv, Sarax, Amul, Dehistan, Könürgenç, Abuvert ýaly gadymy şäherleriň yerleşen ýerinden tapylan gymmatlyklar arheologiýa tapyndylary geçmişde bu mukaddes topragyň senetçiligiň, usatçylygyň, derýärçiligiň, binagerligiň ösen sebitleriniň biri bolandygyny dolu suwud etýär diýilýär. Emma ýurtdan elpowşan maglumatlarda ýurdun käbir ýadygerliklerini, hususan da Liwap welaýatynyňky Ödeýdepe ýadygerliginde arheologik gözleg işleriniň eýem 10 ýyl bäri geçirilmeýändigi habar berilýär. Bu barada Liwapda habarçymyz Osman Halifoň berjek maglumatyny dinläliň. Liwap welaýatynyň administrativ merkezi bolan Türkmenabad şäherinden 30 kilometr Demirgazyk Günwatarda yerleşen Ödeýdepe, Sebitdäki iň uly we gadymy arheologik ýadygerliklerden biridir. Onuň tutýan meýdany diametri 350 metr bolan, göni däl teýlekden ibarat, pagsadan we çiğ kerpiçden dikelilen galyň diwarlaryň içinde meýdany 1 hektara golay bolan uly gala yerleşýär. Alımlar biziň eýýamyzdan öňki 5-nji 4-nji asyrlarda şäheriň içki galasynyň meýdanynyň 7 hektar töweregi bolandygyny keskitlediler. Şuňky gün onuň içki galasynyň şähristanyň harabalary saklanyp galypdyr. Galanyň diwarlarynyň düýbüne çenli ekrançylyk meýdanlaryna öwrilmegi gadymy depäniň özüniň hem mundan 40-50 ýyl ozalkysyndan 10-15 metr peselmegine getiripdir. Gadymy şäheriň galyndyları döwlet tarapyndan goralýan bolmaly. Ýöne şol goragyň nämeden ibaratdygyna şu günkü günde göz ýetirmek kıyın. Depäniň çür depesinde dikilen 3 aýakda onuň döwlet tarapyndan goralýandygyny görkezýän ýazgy ýok. Ziýarata gelen aýallar onu ýaglyk älim asmak üçin ulanýan ekenler. Ýadygerligiň ýeriň köp ösýän Demirgazyk tarapynda yerleşýän ve tebii gaz bilen işleyen kerpiç zavoddan çykýan kömürturşy gazy da gadymy ýadygerligiň awat saklanmagynyň peýdasyna däl. Ödeýdepäniň öwrenilişi barada da agyz doldurup aýdara zat ýok. Geçen asyryň 80-nji ýyllarynyň ahyrynan bäri oňa tarihçi, arheolog alymlardan yekejesiniň de aýagynyň düşmändigini yerli mugallim Seyitmurad ağa tasdiklaýar. Bu yere alımlar soňky gezek 1991-nji ýylda tarihi, topografik işleri geçirmek üçin gelipdirler. Habarçymyz Osman Halifoň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, gürrüňe edilýän Ödeýdepe ýadygerligi barada biz adatxabar.com web sahypamyzda ýörite fotoseriýa hem çap etdik. Fotoseriýa tomoş etmek isleseňiz, siz hem adatxabar.com web sahypamyzda garaşýas. Şeýle-de hormatly dinleýijiler, ýeri gelende gepleşiklerimiz bilen baglanyşykly bir täzeligi siziň bilen paýlaşasym gelýär. Mundan beýlek biziň her gün efire giden gepleşiklerimizi gün efirden soň YouTube saýtyna sahypamyzda hem dinläp bilersiňiz. YouTube saýtyna bizi gözleg bölümine Azatlyk radio ýazyp tap bilersiňiz. Soňky ýyllarda milliardlarça Amerikan dollary çykda jedilip Aşgabatyň durky täzelenine ençemi deshalar, obyektler guruldy. Aşgabatdaky bu deshalary, obyektleri arasda saklamak üçin tämizçileriň her gün dünýäli zähmet çekýändigi habar berilýär. Emma ýurtdan gelipowşan video ýazgylarda, suratlarda tämizçileriň deshalary arasda saklamak üçin häzirki döwrüň talaplaryna laýyk gelmeýän suwsaýaly tämizleýiş serişdeleri ulanýandygyny görse bolýar. Eýsem ýurtda häzirki döwrüň talaplaryna laýyk gelmeýän tämizleýiş serişdeleri, gurallary ýokmy ýa-da bularyň ulanylmaýandygynyň başga sebäpleri barmy? Kärdeşim Ýowşan Nurwan bu soraglar bilen gyzyklanyp Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetleşýärler. Amanmurat soňky ýyllarda Aşgabaty tämirleýän el süýsel gelinleriň suratlary sosial ulgamlarda da köp peýda bolýar. Hatda ol suratlary turistler hem alýarlar. Şoň bilen birlikde de Türkmenistanyň häzirki zaman tämirleýiş tehnikalary alınmaýanmy diýen sorag dörýär. Sizde maglumat barmy şu Türkmenistanyň häzirki zaman araşdyrýan tehnikalary alınmaýanmy? Türkmenistanyň paýtagtyny şeýle enjamlar ýokmy? Şeyle tehnika bar, on kendan bir yılda 10 kay olsa 5-6 yılda gözü diyeceği bir
Yukarı dereceli mihman var, medvan gelecek bolsa koçan təminlemeye sıkyan gereklerim var. Ben bu meseleni ummanlıklıklar gördüm. Şunu Aşgabat şehir hakimliğinin şehri avadanlaştırmak boyunca yürütü upravleniyesi var eken, şol maşinlerim son balansında hasabında duruyor eken. Ondan ben bir maşinler var vakti neyim için kışyad yok, bir soğukta ıstıda da adamlar erisi üzeri gelmeyizler kösözü diyen var mı? Ay göreyenlerin sıkyandır deyip bunun bir cevap verdiler, anık cevap vermekten boyun basırdılar. Onna amanra şu häzirki zaman tehnikalary hakykatda satyn alınıpdyr da şeýle düşünmeli bu jogaby. Hava, öğren döwrewap tehnika şol öňküýän etler döwründe de bardy bolan, şu koçan süpürüp geçen maşin ahara tolun turýardy. Bular ýoşluk bilen süpürjeklerini öňürtü suw sepeleýärler, şu tehnikan öýdi. Soňundan ýygnaýarlar, ýöne haýyp beri koça çykyrlan okşo maşinler. Aman brad, onda şu maşinlere derek şu el süýseli gelinlerin, gyýyllaryň köp ulanylmagynyň sebäbi näme bolup biler? Bu arada siz özüňiz näme pikir edýäňiz? Men sakymsak bolsa şol bir tehnikany adamları ayarlarından tehnikany ayap awaz saklarlaryny goňurýam diýip pikir edýän. Özüm şu köşede işleýänden ählisi uştun tutma diýenler ayarlayızlar, uştun tutma diýenler ýurdun beýlek vilayetleriniň gelip işleýärler. O vilayetlerine iş tapmak için gelip şu köşe süpürýärler, kişgapyna kreyne zaýda ýaşaýarlar. Çendan ýarym şolan giýje hagap 4-e 5-e işe çıkarylýan wagtlarym bolýar. Raýatda şol ýurtda çäre getiriljek bolsa ýa uly dereceli mehman geljek bolsa şolara ýatyw ýok. Aman brad, ol aýalgyzlar, ýaş aýalgyzlar bolsa belki enelerdir, geljekde ene bolmaly, zenandardyr. Şu iş şertleri olan saglyklaryna nähil täsir etdirýär? Şu arada aýdyp biljek zadyňyz barmy? Elbet täsir etdirýär. Ol göze görünüp duran bir sähel üşüň bolsa nazarından tutmayan ýagdaý, ondan da şoň diýinjanmagy bir hareketme bir çaýnahar edilmegi üçin hiç şert ýok. Çemgelen bir kardon kagyzy ýa gaziýede aşaklaryna düşäp köçäň ornuna ýa bir kurak gerdek bagyň etegine çaýnahar edilýär. Haýpyň edýär. Men ýaşam 60-dan esen adam ýaşly adam bunu juda gynanýar. Şo aýalgyzlaryň etmez üçin agyr şertlerdi işleýärligine gatyn esim zanmagyr. Men aýtmak men borjum. Aman brat, bu Aşgabatdan gepleşigime de gatnaşyp berin gurruňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rast bolsun. Kärdeşim Ýowşan Anurwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşyň. Biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimizde haturadyň. Hormatly dinleýijiler, ýa-ni habarlarda embelläp geçişimiz ýaly Birleşen Milletler Guramasynyň täze raportyny owan sanyny göknar ösürip ýetişdirmegiň şu ýyl täze iň ýokary derejesine ýetjekdigi habar berilýär. Emma maglumatlarda owan sanyny etnik türkmenleriň ýaşaýan sebetinde göknaryň ösürip ýetişdirilmeýändigi habar berilýär. Bu ýagdaýyň bolaýmagy mümkin sebäpleri bilen gyzyklanyp Kawulla habarçymyz Şamerdan Guly Murady owan sanynyň Milli Mejlisiniň Gunnuz welaýatynyň deputaty Nazary Türkmen bilen söhbetdeş boldy. Birleşen Milletler Guramasynyň neşelere garşy göreş boýunça idarasy hem Awganystanyň neşelere garşy göreş boýunça ministerligi bilelikde bir maslahat geçirip Awganystanda neşe önümniň ýokary derejede artandygy barada maglumat ýaýratdy. Belli bolşuna göre Türkmen owalarynda göknar ekilmeýär. Şunyň sebäbi näme size göre? Munyň hökümet tarapdan ekmesiniň gadagan bolmasynyň bir sebep. İkincisi, muny türkmenler haram diýip düşünýärler. Mescitlerde mollalar namaza baran pillerler bunun haram bolanyny düşündirenler halkymyz dini etikadatı güýçli bolan üçin muny haram bilip eken ýoklar. Şoňa garamazdan Awganystanyň bölek vilayatlarynda göknar önümni köp öndürüp başlapdyr. Hatta bu ýyl öten ýylkydan 7% ýokary galan köp ekilen bu ýyl. Muny ekmesiniň öňnalmagyny başaryp bilmedi hökümet. Köp pullar masraf etýär muny öňnaljak bolup Dünya jemgyýetçiligi neşe öndürmeýän welaýatlary pul kömek etdi. Şeýle kömekler türkmen owalaryna boldymy? Hemişe adalatsızlyk bolan bu ýerde. Her kim hökümete garşy bolan talyplaryň hemme masraflaryny, etýän garşylaryny ýara galsyn, o kalsyn hemmesini neşe pulundan tapýar.
Türkmen halk hemişe hükümetin aýdan neden? Onuň üçin bulary köp bilen Ahmet Ardış beren ýoklar hemişe bulan hakyna ikilik etýärler da. Ana bu hakam biz aljak bolýar hemişe sesimizi çykarýarys. Eşden adam ýok. Türkmen owalarynda neşe ekilmeýän bolsa, Türkmen owalaryna ösüş ugurlarynyň kömek bolan ýeri boldumy? Bolan ýeri bolmady. Şuňa üçin biz köp koşuş etdik, birlere söz berdiler. Her bir uluslarlyk ýa hakimiýetlikde Türkmenler için şebehane kurşap verecek, mektep kurşap verecek, ministerlikten dip aýtdylar da söz verdiler. Halaçynyň hiçbir yerde görem ýok bir edeni işi bolsa Türkmenleriň ýaşyny owalarynda. Başga ýerlerde bu işler etdem bolar. Şu jaýlarda şekli o jaýlarda baryp etdem işleri hemmesini. Ama Türkmen owalarynda hanuzda hiçbir ýerde edip bir işi ýok hökümetin. Kawla kawaçymy Şamirdan Gulum radyonyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, habarlar günnelik programmamyzy geçirip oturýas. Gepleşik Pragadaky studiýadan men Sahra alyp berdym. Saatlar ketmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz.